Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşaýjylar öýlerinde azyk paýyny aldylar. Bu gedek döwlet bahasyndan satylýan önümleriň düzümi öňkülerinden tapawutlandy we gymmat boldy. Welaýatlarda ýaşaýjylara azyk öýlere eltilmeýär. Şoňlar marda çörek satyn almak üçin yerli ýaşaýjylar giýjelerine nowatda durýarlar. Şeýle bolsa çörek hemme ýetmeýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdaky, Mardaky we Liwapdaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Marda çörek üçin nowatlar 2-4'te başlanýar. Adamlar satywyň başlanmagyna bir näçe sagat öňünden garaşmaly bolýar. Ýa-da we soğuk howada doňan adamlaryň arasynda dawa we ýakalaşyk dörýär. 10 dekabrda Marynyň 10-njy döwlet dukanynda ýüze çykan ýagdaýlaryň birinde 2 sagat 6 çenli nowatda ýem 100den gowrak adam bardy. Tizara başlanan çörek satywy çal tamamlandy. Her bir alyja bir çörekden satylandygyna garamazdan nowatda duran adamlaryň ýarysy çörek alyp bilmedi. Bu ýagdaý umytsyz alyjylaryň arasynda nägileligin artmagyna sebäp bolup, soňa bilen ýakalaşyga getirdi. Köpler nägilelik güllärip bir ýerini unakarlady. Olar kimin öň gelenini warda zedelleşip başladylar. Nowaty bolmakda aýpladylar. Soňra dükana girdiler we satyjyny ýenişdiler. Satyjy diňe 60 san çöregiň gelenligini aýdyp özüni aklamaga ýanaşdy. Ol çöregi satyga çykaranlygyny we saglyk ýagdaýy sebäpli nowaty durup bilmeýän garry pensionerler üçin diňe 5 çöregi gapdary goýanlygyny aýtdy. Diýip dükanda dören ýagdaýa şaýat bolan Çeşme gurrun berdi. Adatlyk radiosy Marynyň bu dükanynyň ýolbaşçylaryndan we şäher häkimliginden düşündürüş alyp bilmedi. 10 dekabrda ýerden çörek satyn almagy başaran müşterilere bahasy 1 manatdan diňe bir buhankadan satyldy. Bir näçe gün ozal şol bir dükanda her adama 50 teňeden 2 çörek satylypdy. Bu dükanda çörek hepdere 3 gedek satyga çykarylýar. Käbir beýleki dükanlarda bolsa çörek her gün satylýar. Ýöne ol ýerde-de hemmelere ýetmeýär. Şeýle-de alyjylar şol dükanda çörekden başga subsidiýalenen bahadan başga adyk önümleriniň satylmazlygyna da gaharlanypdyr. Adyk önümlerini subsidiýalenen bahadan satyn almak üçin ýaşaýjylar adatça ýaşaýan ýerlerindäki döwlet dükanlaryna ýüz tutmaly bolýarlar. Täzirçilik dükanlarynda çöregiň we beýleki önümleriň bahasy bir näçesi ýokary ýurdun ýolbaşçylarynyň ilatyň zerurlyklaryna ýyllar boýy göz yummagy hemde ykdysady ýagdaýyň gitdigiçe ýaramazlaşmagy Türkmenistanyň ilat köpçüliginiň garyplyk çäginden aşmagyna sebäp boldy. Subsidiýalenen bahadan adyk köp maşgaly üçin Yeketek Imit çeşmesine öwrildi. Subsidiýalenen bahadan adygyň ýetmezçiligi goňşy Liwap ýylaýatynda hem dowam edýär. Dekabr aýynyň başyndan beri yerli ýaşaýjylar adyk önümlerini satyn alyp bilmeýär. Adatça subsidiýalenen önümler aýyň ilkinji 10 günlüğünde satylýardy. Häkimetler indi munyň ýyza çekilmeginiň sebäbini düşündirmeýän wagtynda ilatyň arasynda aladalar artýar. Bu aralykda Türkmenistanyň paýtagtynda azyk üçinçiligi welaýatlere garanda has amatly görünýär. Sebäplerden tapawutlykda Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryna subsidiýalenen bahadan azyk önümleri öýlerine eltilip berilýär. Ýerden azyk paýogyny, ýagny towuk bugutlaryny, ösümlik ýagyny, 20 ýumurtga, şeker getirdiler. Bahasy 80 manat. Onu taşıyanlar her bir kwartiranyň kapysyny kakıp aýlanýarlar. Diýip Aşgabatly Çeşme 10 dekabrda görün berdi. Onuň sözlerine görä azyk paýy 2 kilogram towuk buğdundan, ýagny 4 bölekden, bir çüýşe ösümlik ýagyndan 1 kilogram şekerden we 20 ýumurtkadan ibaret. Önümler döwlet bahasyndan satylýar. Ýöne bu gedek kesgitlenen bahanyň möçberi öňküsünden has ýokary. Ondan öň azyk paýynyň bahasy 55-60 manat aralygynda bolýardy. Bahalar ýokarlanmady. Ýöne bir wada bir näçe zat berdiler. Yumurtka paýogyň umumy bahasyny ýokarlandyrdy. Geçen ezek 10 gün ön getiripdiler. Ýöne şonda yumurtka ýokdy. Ony soň getirdiler. Diýip ýene bir Çeşme aýdýar. Aşgabatda öýlere eltilýän haritler üçin ýaşaýjylara kwitansiýa berilmeýär. Aşgabatda subsidiýalenen azyk önümlerini öýlere eltip bermek tejribeti Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhamedowyň dükanlardaky nowatlaryň prezident kakasynyň awraýyny zaýalýandygyny aýdandan soň maý aýynda başlanypdy. Subsidiýalenen bahadan azyk önümlerinden düzülen paý her bir öýe niýetlenýär. Bir jaýda 6-dan gowrak adam hasaba alynan maşgalalara 2 paýogyň berilmegi gözüňde tutulýar. Emma köp çağaly maşgalalar diňe bir pasportlaryny görkezmekden çäklenmän jaýda ýadga duran ähli ýaşaýjylary hasaba alýan öý kitabyndan göçürme hem görkezmeli bolýar.